Leva vilayetin tenagat puduğunu ösürümün esası uğurlarına layıklıkta vilayette 2011-2012 yıllarda 22 tane tenagat kârhanasını kurmak ve 7 kârhananın durukunu təzelemek gözügünü tutulupdur. Häzir olardan bar ýogy 9 kârhananyň gullaşyny barlar, galan 20 tane dehkanyň bolsa gullaşyk işleri häzir hem başlanmaýandyr. Vilayette owa milli maksatnamasyny ýerine ýetirmek we tenagat puduğunu ösürmek boýunça işler pes derejede alyp barlayan esas sebäpler şulardan ibaret. Dehkanylaryň taslama resminamalaryny taýýarlamak, döwlet edalary bilen alalaşmak hemde netijenamalar almak boýunça işler uzugy çekdirilipdir. Ýani 20 aýa çenli dowam edipdir. Vilayette elektrik geçiricilerin taslama işlerini pes derecede alıp barýanyna garamazdan buğurda häzirki wagtda çenli taslama edara döredilmeýändir. Vilayette taslama işlerini öz wagtyny we ýokary ýerine ýetirmek üçin derur bolan binagarçylyk, injenerçilik we gullaşyk hünärleri boýunça hünärmenler ýetmezçilik edýär. Häzirki işleýän işgalaryň hem hünär derejesini ýokalandyrmak boýunça okuwlar geçirilmeýär. Bu bolsa vilayette gullaşyk işlerini alyp barşyna yaramaz täsir edýär. Teplavolaryň we ýük taşıyan wagonlaryň ýeterlik mukdarda bardygyna garamazdan demir ýol ulagary ministrligi tarapyndan vilayette gullaşyk materiallaryny demir ýol arkaly daşamak ýoly goýulmandyr. Vilayette magdan däl gullaşyk materiallary Koýtanyň etrawyna öndürilip, vilayetin merkezine, ýani Türkmenawat şäherine çenli 375 kilometr aralyga, vilayetin demir gadygyna, ýani Gadojok şäherine çenli bolsa 700 kilometr aralyga demir ýollarynyň bardygyna garamazdan awtologlar bilen daşalýar. Gullaşyklar üçin derurlan beýleki gullaşyk materiallar hem vilayet awtologlar bilen getirilýär. Bu bolsa binalaryň we dehkanylaryň haýal gurulmagyna, olaryň bahalarynyň gymmatlamagyna we ýollaryň tiz gaýlanmagyna getirýär. Bir bar bolan kemçilikler gysga wagtyň içinde düýelip, işler talaba laýyk ýola goýmak üçin siz ministrlikler we pudyk edaralary bilen bilelikde bir näçe işleri ýerine ýetirmeli. Vilayet häkiminiň ýolbaşçylary taslama işlerini döwlet edaralary bilen belirlenen möhletlerde alalaşmagyny we netijenamalaryň gysga wagtyň içinde alınmagyny üpçün etmeli. Binalaryň we dehkanylaryň bir görnüşli nusxoluk taslamalaryny taýýarlamaly we işe girilmeli. Häzirki bar bolan taslamалary bir meňzeş dehkanlar urulany ulanmagy ýoly goýmaly. Vilayette energetika we tenagat ministrligiň taslama edarasynyň bölümini gysga wagtyň içinde döretmeli. Vilayet häkiminiň garamagyna düýüpli gullaşyk müdürlüğiniň işini talaba laýyk guramaly. Ýokary taýýarlykly hünärmenleri çekmek arkaly vilayette gullaşyk boýunça işgärleriň hünär derejesini ýokalandyrmak maksady bilen okuwlary ýygyderli geçirmeli. Vilayet häkimligi zerur bilen guramaçylyk işlerini geçirip yerli hususy gullaşyk kärhanalaryny vilayette anyp barlayan gullaşyk işlerini giňden çekmeli. Vilayette gullaşyklary magdan däl materiallar we beýleki gullaşyk materiallary bilen üpçün etmek meselelerini doly çözmeli. Vilayette gullaşyk materiallar tenagat ministrligiň we vilayet häkiminiň söwda merkezlerini ýeterlik mukdarda döretmeli. Olarda gullaşyk materiallarynyň söwdasyny guramaly. Alyp barlayan gullaşyklar üçin zerur bolan gullaşyk materiallarynyň sozanyny Semendiň demir ýol ulagary ministrligi tarapyndan bökdünşiz we ýeterlik meşberde daşamak ýoly goýmaly. Owa milli maksatnamasyny durmuşa geçirmekde we vilayetin tenagat pudugyny ösürmek boýunça alyp barlayan işlerde goýulan kemçilikleriň esasy sebäbi aýry-aýry ýolbaşlaryň öz wezipä borçlaryny göwnüze ýerine ýetirmeýän we işler talaba laýyk guramagy başarmaýany bolup durýar. Şoňa görä-de degişli ýolbaşçylary alyp barlayan işler düýüpli sejerip şu aýdalanandan netije çykarmagy hemde ýol berilen kemçilikler gysga wagtyň içinde düzelip
göz tutulan işleri belirlenen möhletlerde ve yukarı hiyli yerine getirmeli. Bir tavsiye. Sonra döwlet başlarymyz video şekilli iş maslahatyny Mar vilayatynyň häkimi Gurbanow çağırdy. Häkim ýurdumyzda durmuşyk taýdan ösürmek boýunça milli maksatnamada kesgitlerini sevti ösürmegiň möhüm wezipelerini durmuşa geçirmek, galar ona taýýarlyk we gowçylygy ýygyt etmek babatda durmuşa geçirýän çäreler hakyna hasabat berdi. Şeýle dogul Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kabul edilen güne münasibetli geçirmegi meýilleşdirilen bayramçyk çäreleri we vilayatyň orta mekdeplerine okuw ýylynyň tamamlanmagynyň dawarlaryny görýän taýýarlyk hakyna aýtdy. Türkmenistan'ın prezident Gurbanow Berdimuhamedov bizim ýurdumyzda özüniň diplomatik işini tamamlayan Birleşen Milletler Guramasynyň çağalar ganasynyň Türkmenistana wekilhanasynyň baştony Jenap Sampal Alungpany kabul etdi. Mehman hormatly prezidentimize UNICEF'in Türkmenistana wekilhanasynyň işine hemişe gollap berýäni üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, Birleşen Milletler Guramasynyň çağalar ganasynyň Türkmenistany özüniň ygtybarly we borjyny göpaly hyzmatdaş gataplaýanyny bu ýyl bilen bellädi. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasy bilen netijeli gatnaşyklary üýtgegsiz ıgrarlygyny tasdiklap, hormatly prezidentimiz UNICEF'in Birleşen Milletler Guramasynyň ýeri düzümleriniň biridigini aýratyn kanagatlanma bilen nykdy. Şeýle-de döwlet başlarymyz Jenap Lalunka ähli gurlar boýunça üstünlikli ösürilýän netijeli öýdara gatnaşyklaryň poturandyrylmagyna uly goşantyk üçin minnetdarlyk bildirdi. Duşun başyna Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň çağalar ganasynyň arasynda ýoly goýulan gatnaşyklaryň geljek hakynda pikir alşmalar boldy. Ýaş nesildäň sazlaşyk ösürilmegini milli siýasatymyzyň ileri türlüyan uğurlarına bolşýaly. Birleşen Milletler Guramasynyň müňildiň ösüş maksatnamalaryna laýyk gelýän beýleki wezipeleň oňun çözügdüne gönükdirilen bilelikdäki taslamalan hemde maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegi we olaň iýlikderli berja edilmegi hyzmatdaşyň oňun netijesidir diýip döwlet başlarymyz bellädi. Olaň gataryna Türkmenistan hökümetiniň we UNICEF'iň biziň ýurdumyzda wekilhanasynyň arasynda ýoly goýulan hyzmatdaşyň çäklerini işlenip taýýarlanan. Çağanyň erki ösüşi we ony 2011-2015-nji ýyllar üçin mektebe taýýarlamak boýunça milli maksatnama bar. Bellenşýäli Türkmenistanda ýaş nesildäň hukuklarynyň üpçün edilmegi, eneligiň we çağalygyň goraglygy, bilim, saglyk öwreşilgomynyň kämilleşdirilmegi we tutuşlygyna alnanda uly üstünliklere getiren durmuş ulgamynyň kämilleşdirilmegi bilen baglanşykly meselelere aýratyn uly öňs berilýär. Türkmenistan bilen UNICEF'iň arasynda gatnaşyklaryň mundan meýlekde işin ösüriljekdigine we onuň ösürüň täze mazmunyny getirilejekdigine anam bildirip mehman bir ören açyk göwündi we mehmansyz halkyň ýaşaýan ýurdunda işlemegiň özü üçin uly hormat bolanyny aýtdy. Milli liderimiz Türkmenistan bilen UNICEF'iň arasyndaky özara gatnaşyklary ýokary baha berip, biziň ýurdumyz Sankt-Peterburgdaky möhüm halkara resmi namlara, şosanna Birleşen Milletler Guramasynyň çağanyň hukuky hakyna konwensiýa goşulmak bilen öz üstüne alan we Birleşen Milletler Guramasynyň çağalar ganasy bilen netijeli gatnaşyklary mundan meýlekde ösürmegi ugur edilýän borçnamalaryna çynlaky çemeleçe diýip bellädi. Duşukdan soň mehman habarçylamada şeýle gürünmerdi. Today I had the privilege of Şun maňa Türkmenistanyň hormatly prezidenti bilen duşmak bagty meser etdi. Bu meniň hoşlaşyk duşum boldy. Çünki men bu ýerde 3 ýyl işläp möhletimi tamamladym. Hormatly prezident meni hoşnýetlik bilen kabul etdi. Biz çağalar goramaň meseleleri boýunça bilelikde alınıp barýan işleriň netijelerini ara alyp maslahatlaşdyk. Biz mundan meýlekde bilelikde işlemegi meýilleşdirýär. Siziň ýurdunuzda çağalaryň saglygyna, olaryň bilimine we beýlek meselelere ägirt ol üns berilýär. Häzir biz çağalaryň durmuş hukugyny goramak bilen baglanşykly meseleleriň üstünde işleýär. Hemmemiziň bilşimiz ýaly, siziň ýurdunuzda çalt tepkinde ösýär, şeýlelikde jemgyýetem ösýär. Şeýle bolanda täze meselelerim ýüze çykýar. Siziň ýurdunuz bilen, onuň mehmantaýor halky bilen ýakyndan tanışmak meniň üçin uly hormat boldy. Men hemme ýerde adamlaryň hoşnýetligini, açyk göňüllügini duýdum. Özgedemde hormatly prezidente tutuş Türkmenistanyň halkyna esasanda çağalary iň gowardylar maýdan. Siziň ýurdunuzda milletiň awdançylygy, onuň nurany geljegi üçin puhta binýat töredildi. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň işiň agdasy bolmak bilen biziň guramamyzyň işine ýakyndan ýardam berýär. Pursatdan peýdalanyp meni Türkmenistanyň prezidentine we Türkmenistanyň hökümetine tüýsürekden hoşallyk bildirýän. Men bu ýerde işleýän 3 ýylymda bilelikde işlemek boýunça oňun tejribeler topladım. Bu meniň üçin uly hormat boldy. Tag bolun. Hormatly prezidentimiz Moskwa şäherine uğramak üçin paýtatymyzyň halkara howa mendiline geldi. Paýtagtymyzyň halkara howa mendilinden hormatly prezidentimizi ýurdumyzyň resmi adamlary uğratdylar.
Bir neçe tağatdan hormatly prezidentimizin uçury Moskva şehriniň Vnukovo 2 halkara howa mendiline gondy. Bir ýerde garasy döwletleriň arkalaşynyň agdaty bolan ýurtlaryň döwlet baýdaklary galdyrly. Bir ýerde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow kabul edýän tarapyň resmi adamlary garşyladylar. Türkmen döwletiniň başçyny aeroportdan garasy döwletleriň arkalaşynyň resmi däl duşunyň geçirilýän ýerine uly Kreml köşküne ugrady. Bir ýerde Gyrmyzy zalda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin meherlige tüýtürekden garşylady. Iki ýurdun liderleri dostlarça görüşdiler. Garasy döwletleriň arkalaşynyň Moskvadaky resmi däl duşugyny arkalaşynyň agdaty bolan döwletleriň 10 wertiniň Azerbaýjan Respublikasynyň, Ermenistan Respublikasynyň, Belarus Respublikasynyň, Kazakystan Respublikasynyň, Kyrgyzstan Respublikasynyň, Moldova Respublikasynyň, Russiýa Federasiýasynyň, Täjikistan Respublikasynyň, Türkmenistanyň, Özbekistan Respublikasynyň we Ukrainanyň başçylary. Şeýle hem garasy döwletleriň arkalaşynyň ýerine ýetirji komitetining başçygy, ýerine ýetirji sekretary gatnaşdylar. Garasy döwletleriň arkalaşynyň duşugy uly Kreml köşküniň keramatly Yekaterina orjeny zalyna geçirildi. Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin mezgiti azyp, belent mertebeli mehmanlary bu duşugyň geçirilmegi münasibetli meherli gutlady we öz daşary ýurtly kärdeşlerine bu duşuga gatnaşýanlygy üçin tüýtürekden hoşallyk bildirdi. Arkalaşyk ykdysady, gumanitar we beýleki meselelerin köpüsini çözmörligini belläp, Russiýa Federasiýasynyň prezidenti şuňky duşugyň iýişi we dostlukly ýagdaýda geçecekdigini anam bildirdi. Muňa özi umumy bahsletlere gabat gelýän netijeli gatnaşyklara ýardam berer. Soňra Russiýanyň lideri şu ýyl garasy döwletleriň arkalaşygyna başçyklyk edýän ýurdun Türkmenistanyň prezidentine söz berdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň prezidentini we mejlise gatnaşyjylary meherli mübareklep, arkalaşygyň duşugyna gatnaşmaga çakylyk we meherli kabul edilşi üçin minnetdarlyk bildirdi. Pursatdan peýdalanyp türkmen lideri öz Russiýaly kärdeşi Vladimir Putini Russiýa Federasiýasynyň prezidenti wezipetine girişmegi bilen ýene bir gede gutlady we oňa jogapkärlik döwleti içinde täze üstünlikleri arzu etdi.